3 aydan az wagtyň dowamında hilakçylykly koronavirus dünýäniň 160 çemeti ýurduna ýaýrady. Covid-19 bilen ençeme adamyň kesellenligi Türkmenistan bilen goňşy ýurtlarda anyklandy we soňky günlerde koronavirus Merkezi Aziýada ýaýraýar. Gazaqstan adatdan daşary ýagdaý ýylan etdi. Özbekistan, Täjikistan we Kyrgyzstan bayramçylyklary ýatyrdy. Üýşmelerleri şol sanda mesçitlerdäki köpçülikliň namazlary çäklendirdi. Türkmenistan bolsa Nowruz bayramyna taýýarlanýar. Son günlerde Türkmenistanda Nowruz bayramyna taýýarlyklar görülýär. Paýtagtda hem regionlarda repetisiýalar geçirilýär. Döwlet telewizionyasynda görkezmek üçin öňünden video ýazgylar edilýär. Bu arada Türkmenistandaky habarçylarymyz gurrun berýärler. Häzirki wagtda goňşy Iran, Gazaqstan we Özbekistan koronawirusyň howpy zerarly Nowruz bayramynda toý dawaralary ýatyrdylar. Merkezi Aziýanyň Türkmenistandan başga äkli ýurtlary Nowruz bayramynyň bellenmegini resmi taýdan goý bolsun etdiler. Şeýle-de üýşmelerleri hem mesçitlerdäki köp adamly namazlary çäklendirdiler. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň söýlerine görä şu günler Nowruza görülýän taýýarlyklardan başga da türkmen häkimetleri ýowur geçirmegi planlaşdyrýarlar. Ähli halk bahar ýowurlaryna ýyllar boýy ýurdun tutuş ilaty gatnaşdyrylýar. Üstesine şu günler türkmen paýtagtynda medeni çäreler we sport ýarışlary şeýle-de mesçitlerdäki namazlar adaty görnüşde geçirilýär. Şol bıraktıda habarçylarymyz demaly şuurundan kesellänleriň köpdigini aýdýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda Covid-19 bilen kesellänleriň ýokdugyny aýdýarlar. Azatlyň çeşmeleri Aşgabatyň ýokunç keseller hatahanasynda karantinda saklanýan azyndan 2 adamda koronawirusyň bardygyny 3-nji martda habar berdi. 17-nji martda Azatlyň ygtybarly beýleki çeşmeleri Balkan vilayetinde koronavirus bilen kesellänleriň Balkanawat şäherinde we Etrek etrafynda anyklananlygyny habar berdiler. Türkmenistan koronavirusyň ýokdugyny resmi derejede yglan eden köp bolmadyk dünýä ýurtlarynyň biridir. Bellemeli ýeri koronavirusyň ýokdugyny öňe sürýän ýurtlar ilatyň maglumat el ýeterliligini çäklendirmekde we hukuklaryny depelemekde ýyllar boýy halkara hatabatlarynda öňde barýarlar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 17 martda Garagum Tehrasynyň ekologiýa ýagdaýy bilen tanışyp, global pandemiýa aladalarynyň fonuna türkmençilikde çarwaçylyk ynançlary esasynda dermanlyk goraýjy ýa-da bejerçi häsiýetlere edip bilinen ösümliklere ýene bir gedek üns çekdi. Onuň sözlerine görä, sadak halk lukmançylygyna ulanylan ösümlik bolup, çaga bir zatdan gorkun ýagdaýyny oňa sadagyň külni suw baryp içiripdirler. Sadak püri suw bilen garlyp, çagalara içirilenine içegelerdäki ýokunç keseller aýyrmaga ýardym edýär diýip prezident sadak tüssesiniň adamyň nerw ulgamyny rahatlandyrmakda ul täsiriniň bardygyny hem sözüne goşýar. Şeýle-de Berdimuhammedow sadak külünden kim ýesýanagat üçin çygmalyň alynýanlygyny, sadak oduny bisirilen tagamlaryň ýokumlygyny ýaýar. Şu günler paýtagtyň döwlet hiýetçiligindäki azyk dukanlarynyň öňünde ösümlik ýagy, kartoşka we şeker ýaly ýemi tönümlerini satyn almak üçin alyjylaryň uly nobatlary döreýär. Teke bazarda ýyr sagatlarda nagtdäl görnüşde döwletiň kesgitlen narhyna ilaty ýeňillikli hödürlenýän ösümlik ýagy gysga wagtyň içinde satylyp gutarýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary habar berýärler. Teke bazarda ýyr bilen sagat 9-da nagtdäl hasaplaşyk esasyny ösümlik ýagyny satyp başladylar. 9:30 töwereklerini ösümlik ýagy satylyp gutordy diýip Azatlyk radiosynyň bir habarçysy anonim şertde 18-nji martda paýtagtdan habar berdi. Ösümlik ýagyndan soň towuk buduny satyp başladylar. Ol hem nagtdäl hasaplaşyk bilen olaýdýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä agdalýan azyk önümleri teke bazarda hususy sowda bilen deňeşdirileni ýeňillikli bahadan döwlet guramaçylygyna ilata hödürlenýär. Täze ýyl bayramçylygyndan soň ýağ, şeker we towuk budunyň tekçelerden ýitirim boluşy ýaly Nowruz bayramyndan soň azyk harit öpçünçligi kyn bolar diýip Aşgabatyň bir ýaşaýjysy anonim şertde Azatlygyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aladalaryny beýan etdi. Ýatlasak täze ýyl bayramçylygynyň öňü ýany ýurdun bazarlaryna ýeňillikli bahadan döwlet guramaçylygyna ýemi tönümleri, şol sany göýük bakça we miweler satyp çykaryldy. Ýöne bayramçylygyň ýygyny wagtlaýyn bolçuluk aradan aýrylypdy. İrertiyeler ösümlük ýagy, kartoşka we şeker satyn almak üçin döwlet dukanlarynyň öňüne nowata garaşýan köpçüligi görýärnip Azatlyk radiosynyň paýtagtly ikinji habarçysy aýdýar.
Onun maglumatlaryna görä aleyna ösümlük ýagy döwlet dukanlaryna 13 manatdan satylýar. Hususy sowdada onun bahasy 17 manata çenne çykýar. Şeýle-de hususy kämil sowda merkezine 9 manatdan satylýan yer almasy döwlet dukanlaryna 6 manatdan satylýar. Ýöne onun şiýli gowy däl diýip habarçy sözüne goşýar. Türkmenistanda soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen hususy we döwlet dukanlarynyň arasyna haritlaryň bahalary boýunça uly ara tapawut emele geldi. Ykdysady kynçylyklar döwlet dukanlaryna haritlaryň gytçylygyna, hususy dukanlarda bolsa olaryň gymmatçylygyna alyp geldi. Galybersede giň ýaýran işçilik hemde aýlyklaryň we döwlet kömek pullarynyň değişiklikdäki pes meşberi ýurt raýatlarynyň bazar sebedini agram saldy.